Jabir ibn Samara razyýallahu anhu rowaýatda gelýär, bir gün diýýär, aýyň on dördüdi diýýär. Aňyrdan aýyň on dördi görnüp dur. O nagahan pygamber Hudaý salam aňyrdan görsem, ýoldan gelýär. Aý göňde, pygamber etekde. Men aýy gözleýän, pygamber gözleýän. Aýy gözleýän, pygamber gözleýän. Gyzamat etjek bolýan. Haýsy nurany? Haýsy owadan? Nädip haýsy bir owadan? Om aýda gözledim, munda gözledim. Aý gözledim, pygamberimi gözledim. Ahyr men gyzamat etdim. Aýdan owadan şu diýdim. Sizlere owadan bir pygamber Hudaý salam. Hazreti Aýşe radiyallahu anha diýýär, wagtyky öý pygamberimiz meň öýüme gelerdi. Meň öýümde käwagt igne ýeterdi, semen ýeterdi. Şonuň nurany ýüzünden diýýär, men diýýär igne semen tapardym diýýär. Bir köçeden geçse, şypyrym emmandäki der Hoşbuw-müşdik. Emma näki derden adamda aňlar-müşdikler, şu taýdan pygamber geçipdir. Şüle bir hoşbuw ynsanmyşdyr. Mu'tedilul halk. Hemme zatlary orta miýana, hemme zady öz aýdan jüresi ýalak bolupdyr. Hasan ibn Sabir radiyallahu anhu Pygamber Hudaý aleyhisselamyň Owadanlygyny nähorm aýdyp, Wa ahsana minka lam tara qattu aýni, Meniň gözüm senden owadan adam şu wagta çenli görenak. Wa ajmala minka lam talidin nisa'u, Sen ýalak owadan mahluk ynsan hiç bir zenana dogranak. Hulikta mubarri'an min kulli aýbin, Hemme aýypdan sen pak edip halk edildiň. Keennema hulikta kema teşa'u, Eý, Muhammedi Mustafa, güýäki sen öz aýdylanyň ýalak bejerilen ýalak. Öz aýdylanyň ýalak, Hudaý Tagala seni ýaradan ýalak. Tedilul halk atwalu minel merbu' Küleden üzzün, küle bolup küle däl. Küleden üzzün. Ve aksar minel muşezzeb. O üzzün bolup üzzün bolar. Üzzünden de gysga, orta miýana. Ejmelun nas we behahu min ba'idin Adamlaň owadany şo diýip. On nefer bilen, on bäş bilen, 20 nefer bilen, bäş nefer bilen bir jemaatda pygamberimiz oturan bolsa, Ejmelun nas adamlaň aňrybaş owadany we behahu min ba'idin beter haýbatly, daşdan göreňde, daşdan göreňde şeýle bir haýbat bar şoň ýüzi gözünde, nuraniýetinde, heýkelinde adam hotba-hot ýüregiňe bir haýbat düşýär. Emma bir adam şoň ýakynyna barsa, şony beter bir jelally, azamatly we beter sylagly, muhabbetli tapýar. Daşdan gözläňde gursagy bilen garny deňdi diýýär. Garny lokallyk ýok, garny sap müşdük, gursak, garyn barabar. Welem tuzzi bihi su'la, o kelle hem ulaka nämiş diýýär. Orta miýana mu'tedilul halk, sawal batni we sadr, gursak bilen garny barabar. Aziz ussadyr, gursak giňmişjik şeýden. Yzyndan gözläňde, Ba'idun ma beýnel ba'idu ma beýnel menkebeýn, iki gerşiniň arasy şeýle daşmyşdyk. Iki däne şahaň arasynda o-da bir şaha, üç şaha bolup dursa, fehuwe anzaras selaseti manzaran, gözläňde şu üç şahaň arasynda şu hemmesinden beter owadan. Beter owadanmyş. Daşdan gözläňde, ýörişini aňlaňda, ýörýände aýaklaryny göterip, göterip, göterip ýörerdi. Ýörüp barýarka gursagy öwdedidi. Ýaktu tekeffiýen gudrat bilen aýaklaryny galdyryp, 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 köwüşden süýrenip gaýtmarmyşdyk ýaly. Iza zäle zäle hul'an aýaklaryny galdyryp, galdyryp ýörýär. Ýaktu tekeffiýen ýörýände gursagy öwde. We şol heýkeliligi bilen Şol forum bir mu'tedilul halk, aýtýan jüresi bolmaklyk bilen we ýemşi hawnan mutawazy ýörüýerdi diýe ýörüýerdi. Tawazu bilen ýörüýerdi. Zeri'ul meşiýe tawazu bilen ýörüşýärek, ýörüýende diýe talasyň giderdi diýe. Sahabalar yzyna ýetip bilmerlemişdir. Şo taýdan pygamberimiz näme derdi? Ýesuku ashabahu diýe. Özünden öwünden iberdi ýaranlaryny diýe. Öwden gitse hiç kim yzyna ýetip bilenak diýe. Zeri'ul meşiýe şu forum salam ýörüýermişdir. Ýörüýende eýni bir depeden etek inip gelýän ýalak. Ýaňky zenan öwýä, dakikul mesruba. Muwassalu ma beýnel lebbe. Lebbe diýip şu bokurdak deşigine diýildi. Şatyk bar bokurdak. Şu bokurdak tahta ila surra göbek bilen bokurdagynyň arasynda ýeji kel hat eýni bir gyljagaz bardy diýe şeýle Ta göbegine çenlim, bokurdagyndan ta göbegine çenlim şeýle gyl bardy diýip. Fakat şu sada bardy diýýär. Başdaky görnüp durar garynda bolsun, bu tarlakda bolsun, bu tarlar sap, sada, enwerul mutejerret, eginbaş ýok ýerleri ki göze görnüp dur. Şolar biziňki ýaly köýnek geýmerlemişdir, şol loň purlat oklarlamışdyr. Enwerul mutejerret, şol açyklanan ýerleri, köýnek ýok ýerleri ki awrat hem däl emmandan gol görünýär, goltuk görünýär, daş töwerekler görünýär, beter nuranydy diýýär. Enwerul mutejerret. Sewal batni we sadr, ikul mesrube, eş'aru zira'ayn. Näme diýýär sahabyna? Goşarynda gyl bardy diýýär. We aliýes-sadr, gursagynyň depelerinde gyl bardy. Wal menkebeýn, gursakyň häkileriň depesinde, gol gerşleriň depesinde gyl bardy diýýär. Daşdan gözläňde, ejmelun nas, adamlaň owadany, we ebhahu min ba'idin, ýüregiňe haýbat düşýär, şonuň heýkelinden, owadanlygyndan, we ejlahu, we ahsanuhu min karibin, emma ýakyn baryp otursaň, adam şoňa özüni dost bilip, şeýle bir muhabbetli şony tapardy diýýär. Zahmul keradis, Benthaý ustuhan has bir owadan suratynda. Rahbur raha, aýasy giň, Şesnul keffeýn wal kademeýn, eli etlek, aýagynyň aşagy etlek, eti bardy diýýär. Ýumşajyk, eýni barahim harir, ýüpek ýalak pygamberimiň eli ýumşakmyşdyk. Şesnul keffeýni wal kademeýn, aýagynyň aşagy-da etden doly, Elli şeýle etlek, emma aýagynyň aşagy etlek bolup, o bir sap aýakda bolar. Humsan el-Ahmaseýn, o zenan aýtýar, men gördüm, aýagynyň çökegi diýýär, şundan çökek. Etlek bolmaklygy bilen aýagynyň çökegi-de şundan çökekdi diýýär. Depeden gaýtýar soňra. Depeden gaýdaýdy. Näme diýýär? Rejile şagr. Saçy daragylja. Hemişe ýag urarmyş Pygamber Hudaý Kelläňe ýag urmaklyk bu sünnetiň biri. Zeýtun ýagdan bolsa. Rejile şagr. Saçy daragly. Inin ferakat akisatuhu. Faraka. Eger saç şeýle atylsa, maňlaýdan şeýle, şeýle atylardy diýýär arasy. Zenanlar şu atýarlar-a. Erkek adam eger saç goýsa sünnetde bar zat, şeýle ortasyny açmaklyk gowy. We illa fela yujawizu şa'ruhu şahmete uzunayhi. Ýok, maňlaý saçyny açmany, şeýle yza ursa saçyny, onda diýýär, Saçynyň ulakanlygy gulagynyň ýumşagyndan geçmerdi diýýär. Şeýle pygamberimiň saçy barmyşdyr. Izen huwa wafra, oňa şonda wafra diýip aýtýar. Saçy, saçy fela ja'at. Şeýle saf däldi diýýär. Bir tyg-tyg saçlar bolar-a. Saçy tyg-tyg däldi diýýär. Wala şatat. Oşy burum Piçden piç bir tawlam-tawlam saçlar bolar. O jürede däl diýýär. Şeýle bir owadan saç, yzy şeýleje aýlanygylja, beter rejile şagr, beter bir daragylja owadan saçy bardy diýýär. Wasi'al jabin, maňlaýy giňdi diýýär. Boýny, burny keşidedi diýýär. Bir adam pygamberiň gör, burnuny görüp, Haw oýlanmasa, burny ulakanmyka diýer diýýär. Burny ulakan näde diýýär. Ýöne diýýär, şeýle burny keşidedi diýýär. Şeýle bir burun, şeýle diýýär, burnundan diýýär, nur diýýär, göňe diýýär, seçýärdi diýýär. Al jabin, azajjul hawajib, gaşlary şeýle açyk. Azajjul hawajib, gaşlary kemany. Gaşlary doly. O bir gür bolup, gür däl. Azajyk bolup, azajyk däl. Sewabi'u min gaýri karan, iki gaşynyň arasy şeýle ýakyn nämişdik. Belki gaşlarynyň arasy şeýle biziňki ýalak şeýle keşidemişdik, jodamyşdyk. Ondan soňra beýnehuma irkun, iki gaşynyň arasynda bir damar bardy. Ýedurruhu bil gazap, gahar gelende şonda diýe ýaňky damar göňe galardy. Nämä gahar gelmeli? La ýagdibu li nefsihi. Özünden çyn gaharlanmardy. Özüne sögsünler, özüne töhmet gursunlar. Az wagt bolup durup Pygamber Hudaý salam özüne bir zat diýende gahar gelsin. La ýagdibu li nefsihi. Emma hakdan çyn gaharlanardy diýe. Agzyň gözleňde ulakan belli bolar. Kiçik agly adamlar bolar ha. O jürede zeli'ul fam agzy ulakan belli bolardy diýe. Mufallijul asnan dişleriniň arasy ata atady diýe. Keplerine eýni morwarit ýaly. Dişleri ýyldyrardy, dişleriniň arasy açyk, aňyrdan tüýkürik gelip ýuwdup, tüýkürik gelip ýuwdup, tüýkürik şeýle nur bererdi, şeýle awdamdan awdam bolardy diýip. Ha, sesinde bir salabat, bir gatylyk bardy. We fi unuqi sata, bokurdagynda bir keşidegi bardy. Kennehu, güýä ki boýny Boýnunyň owadanlygyny aýtjak boldy. Keenne unukahu, güýä köşeniň boýny jidu dumýetin, eýni filiň ady ýalakdy, ak. Fi sefail fedda, kümşüň owadanlygy ýalak, adyň owadanlygy ýalak, şu porum bokurdagy keşide bir owadan ynsan bir adama han ölekem barýar diýse, Eşaret etjek bolsa, şony aýtýan diýjek bolsa, barmak çomurtdyrmamyşdyk, belki şeýlelekem, ha-lelekem diýermiş şeýle. Şony aýtýan diýermiş. Köplenç gülende fakat ýyljyrardy diýer. Her wagtyky ýörüýende atwal nazarihi ilel ard, köpden köp ýeri gözlärdi. Jölli zihkihi at-tabassum. Şeýle bir ynsan musulman dogan.